Mari vilayetinde mektep okuwçylaryna koronavirusa karşı sancym edilip başlandy. Enatalar resmilerin tawşyryklaryna garamazdan sancymdan öň çağalaryň saglyk ýagdaýynyň barlanmaýandygyny aýdyp bu çäre alada bildirýärler. 2005-2011-nji ýyllar aralygynda doglan mektep okuwçylaryna sancym edilmeligi baradaky gürrüňler geçen hepde gozalyp başlandy. Şu hepdäniň başynda bolsa çağalara Biovac sancymy urulup başlandy diýip Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy 2 martda aýtdy. Geçen hepde şäher we etrap saglyk öýlerine mektep okuwçylaryna sancym urmak barada buyruk gelip gowuşdy. Şondan soňra munyň bilen baglylykda saglyk öýleriniň işgärlerine ýörüýte okuw sapaklary geçirildi. Mundan başga da geçen hepdäniň dowamında mekteplerde enatalar ýygnaklary geçirildi. Şonda molimler enatalara çağalaryň koronavirusa karşı sancymy hökman kabul etmelidigini duydurdular. Olar Türkmenistanyň ähli mektep okuwçylaryna Biovac sancymynyň urulýandygyny hem aýtdylar. Dip marly ene anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Öz çäginde koronavirusyň ýekeje hadisasynyň hem hasaby alınmandygyny tuton ýerlilik bilen tekrarlayan Türkmenistan 2021-nji ýylyň iýununda 18 ýaşdan ýokary ähli raýatlar üçin COVID-19 vaksinasyny hökmany diýip elan etdi. Şondan bäri ýurt raýatlary koronavirusa karşı sancymyň 4 dozasyny kabul etdiler. Ýöne bu sancymyň 11 ýaşyny dolduran mektep okuwçylary üçin de hökmany edilendigi barada häzirlikçe ne türkmen häkimetleri, ne de Berk döwlet gözegçiligindäki metbuat serişdeleri, ne de türkmen hökümetine tarapdar neşirler haýsydyr bir maglumat berýär. Ýurdun orta mekteplerinde okuwçylaryň koronavirusa karşı sancymy kabul edip başlandygy barada Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we Derman Senaty ministrliginiň web saýtynda şeýledi onuň COVID-19 barada soňky maglumat bölüminde hem hiç zat aýdylmaýar. Bu aralykda habarçymyz enatalaryň arasynda bu çäre alada bildirip çağalaryna koronavirus sancymyny urdurmak islemeýänleriň bardygyny hem aýdýar. Enatalar munyň sebäpleriniň sancymlara bolan ynamsyzlykdan we saglyk resmileriniň tawşyryklarynyň dogly berjä edilmezliginden ugur alýandygyny belleýärler. Saglyk öýleriniň işgärleri bilen geçirilen ýygnaklarda olardan ilki bilen okuwçylaryň saglyk ýagdaýyny we nähili keselçilikleri baştan geçirendiklerini öwrenmek, bu baradaky resmi namalary ýygnamak talap edildi. Ýöne şu günkü güneçenli saglyk öýüniň lukmanlarynyň ýekeje kwartira barandygyny ýa ýaşaýjylara jaň edenligini eşitmedik. Çağalaryň saglyk ýagdaýy hiç hili öwrenilmeýär. Dip marly ene aýtdy. Ilmi barlyklar bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan tasdiklanan sancymlaryň koronavirusa garşy täsirlidigini suwud edýär. 2019-njy ýylyň ahirinde Hytaýda ýüze çykan COVID-19 ýokanjy 2020-nji ýylyň martynda pandemiýa elan edildi. Bütün dünýä saglyk guramasynyň sanlaryna görä 2 marta çenli dünýäde 760 milyona goloý koronavirus hadisasy hasaba alındy. Guramanyň maglumatyna görä hiç bir kategoriýa boýunça maglumat el ýeterligi bolmadyk Demirgazyk Koreýadan başga Türkmenistan öz çäginde koronavirusyň ýekeje hadisasynyň hem hasaba alınmandygyny öňe sürýän ýeketäk ýurt bolmagynda galýar. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylaryň şol sanda saglyk işgärleriniň oňlurçasy pandemiýanyň başyndan bäri bu virusa müňlerçe adamyň ýolugandygyny, başga da şonçasynyň bu keselçilikden wepat bolandygyny habar beripdiler.